Gowrulan tamada bilmeýän ýok bolsa gerek. Bugün şoňa meňzeş türkleriň aşganysyndan menemen pişirýär. Ýöne haýsyny halaýan diýseler, elbetde men gowrulan tamady halaýan. Kızıp duran tawamyzyň içinde metkäner etýär. Bar bolsa üstüne azajyk zeytun ýagy, indi maýdasyk dograk goýan soğanymyzy goşýar we gowurýar. Soğanymyz pişip başlan soň, çiğdini aýryp maýdasyk dograk goýan gök burçumyzy goşýar. Gazyň aşan gowy haýyrladyp, garşdyryp pişirýär. Indi bular pişen soň gabyny arsalap maýdasyk gyýyp goýan pomidormyzy goşýar. Gowy edip garşdyrmazdan soňra azajyk tuz we gara burç täzeden garşdyrýar. Indi gazyň aşan gowy haýyrladyp kapany ýapyp pişirýär. Hemmesi pişen soň üstüne 2 tane ýumurtka çaktym. Yine kapany ýapýar we pişen çagaraşýar. Menemenimiz taýýar boldy. Islendik gaby goýup ýyp bilersiňiz. Ähliňize noş bolsun. Bir zady bilesinmeli, haýsy şäherlerde gowrulan tamada alma, käşir goşulyp edilýär we bankalara ýapylýar.